3 noyabrda Lebap vilayetinin Türkmenabat şäherinde büdjet işgärleri we talipler köpçülükleýin bag ekmek çäresine gatnaşmaly boldular. Bu çäre döwlet telewizionyasynda 5 noyabrda görkezüljek güýzki ähli halk bag ekmek dawarasy baradaky video reportajlary öňünden taýýarlamak üçin geçirildi. Büdjet işgärlerinden we taliplerden bu mejburi çäre ak we gök renklerdäki sport eşiklerinde gatnaşmak hem talap edildi. Şeýle olar oturdulan bağ nahallary üçin mejburi pul goşandyny hem goşmaga mejbur boldular. Azatlyk radiosynyň Lebapdaky habarçysynyň 4 noyabrda beren maglumatlaryna görä, bu çäre edara kärhanalaryň hususanda bilim we saglyk işgärleri şeýle-de talip ýaşlar gatnaşdyryldy. 3 noyabrda öýlen sagat 3-de Türkmenabatdaky ak mermerli binalaryň tas ählisiniň öňünde bag ekmek boýunça köpçülükleýin çäre geçirildi. Oňa büdjet işgärler we talipler mejbur gatnaşdyryldy. Döwlet telewizionyasy bu çärede taýýarlanan reportajlar esasyna Türkmenabatda köpçülükleýin bag ekmek çäresiniň hamana 5 noyabrda geçirilendigini görkezmegi meýilleşdirýär. Dip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Türkmenabatly büdjet işgäri aýtdy. Türkmenistanda 5 noyabrda güýzki ähli halk bag ekmek çäresi geçiriler. Prezident Serdar Berdimuhamedov ministrler kabinetiniň 31 oktýabrda geçirilen mejlisine Owa Senat toplumuna gözegçilik edýän vice-premiere we vilayet häkimlerine ýüzlenip tutuş ýurt boýunça geçiriljek ähli halk bag ekmek dawarasyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek üçin degişli taýýarlyk işleriniň görülmeligini aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä bu mejburi çärede egin eşik talaby hem güýçli boldy. Büdjet işgärlerinden we taliplerden çäre ak we gök renklerdäki sport eşiklerinde gatnaşmak talap edildi. Öý esklerinde ýa-da milli köýneklerinde baran büdjet işgärleri we talipler çäre göýerilmedi. Kimiň sport eşigi hapa bolsa, şol büdjet işgäri ýa talip hem çäreden çykaryldy. Ýolbaşçylar olaryň atlaryny bellige aldylar. Sebäbi büdjetçilerden we taliplerden çärediň ak we gök reňkdäki arasy sport eşiklerinde gatnaşmak talap edildi. Dip Türkmenabatly talip anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz 3 noyabrda şäheriň jemgyýetçilik awtobuslarynda elleri pilli ýa-da süýseli köp büdjet işgärine we taliba duş gelse bolandygyny hem habar berdi. Bag ekmek çäresi esasan Lebap vilayet baş kitapxanasynyň 39-njy orta mekdebiň Seyit Nazar Seydadynak Döwlet Mugallimçilik institutunyň vilayetyň köp ugurly hassahanasynyň öňüne geçirildi. Dip büdjet işgäri bellidi. Bu çäreler geçen ýyllarda bolşýaly ýene büdjet işgärleriniň we talipleriň mali serişdesiniň hasabyna amala aşyryldy. Olar oturdulan bag nahallary üçin mejburi pul goşandyny goşmaga mejbur boldular. Büdjet işgärleriniň we talipleriň her birinden 30 manat ýygnaldy. Olar bag ekmek çäresi we abuna ýazylysy üçin her 6 aýda bir gezek 200 manada goly pul harslamaly bolýarlar. Dip talip bellidi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lebap vilayet, Türkmenabat şäher häkimlikleri we olaryň bilim bölümleri bilen habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda ähli halk bag ekmek dawarasy ýylda 2 gezek ýazda we güýzde geçirilip, bu çäräniň çäginde millionlarça düýp nahal oturdulýar. Häkimetler şu ýyl ýurt boýunça 3 million düýp nahaly oturtmagyň meýilleşdirilýändigini ma'lum etdiler. Ýöne munyň nämäniň hasabyna maliýeleşdirilýändigi barada hiç zat aýtmadylar. Galy bersede ýurt ýolbaşçylary bu çäräniň ýurdy bagy bostanlyga öwürmek, onuň gözel tebigatyna hasta baýlaşdyrmak şeýle hem Türkmenistanyň milli tokoy maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmek maksady bilen geçirilýändigini aýdýarlar. Ýöne türkmen häkimetleriniň bu beýanatlarynyň arasynda Türkmenistan howa goý berilýän ziýanly gadlara barha kän jogapkär bolmakda tanqidlanýar. Birleşen Ştatlaryň Kosmos Agentligi NASA-nyň 25 oktýabrda ýaýradan maglumatyna görä, kosmosdan düşürilen täze suratlar Türkmenistanyň newit gaz infrastrukturasyndaky 12 ýerde ýokary derejede metan gazynyň syzýandygynyň üstüne açdy. Alymlar bu ýerlerden asmana götürilen tüssäniň şleýfiniň her sagatda 50.400 kilogram metany howa goýberýändigini çaklaýar.
edýärler. Metan gazy atmosfera aktyrlanda onuň ýyllyk täsiri kömür turşy gazynyň 80 esse ýokary bolýar. Tebigaty goramak üçin iňňen uly iş bitirilýändigini tekrarlayan türkmen häkimetleri bu maglumatlar barada açaçan çykyş etmän gelýärler. Türkmenistanyň Günnogor Lewap welaýatynyň büdjet edaralaryna berk döwlet gödäwçiligindäki gazet jurnallary 2023-nji ýylyň 1-nji ýarym üçin mejbur abuna ýazylmak mewsumi başlandy. Häkimetler nowatdaky abuna mewsumine büdjetçilerden gazet jurnallaryň hem online hem de kagyz görnüşlerini ýazylmagy talap edýär. Neşirleriň iki görnüşine de abuna ýazylmak talaby işgärleriň çykdyjylaryny artdyrýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri mundan welä gazetleriň online görnüşi üçin 60 manat, kagyz görnüşi üçin 60 manat jemi 120 manat meşburuna çykdyj etmäge mejbur bolýanlyklaryny aýdýarlar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň döwlet neşriýat gurulugy gazet jurnallaryň online görnüşini PDF formatda tölegsiz okuyuculara ýetirýär. 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gazet jurnallaryň hem online görnüşine hem de öýe gelýän görnüşine abuna ýazylmak talap edilýär. Munyň üçin 120 manat töleg alınýar. 60 manatlyk online gazeta 60 manatlyk bolsa öýe gelýän gazeta ýazylmaly. Öýe gelýän neşirleriň biri hökman jurnal bolmaly. Diýip lewaply bir büdjet işgär atlandyrylmasyzlyk şerti bilen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda ýylyň dowamyny iki gedek büdjet işgärleriniň gazet jurnallary mejbur abuna ýazylmak talap edilýär. Ýylyň 1-nji ýarym üçin güýz aýlaryna, 2-nji ýarym üçin ýaz aýlaryna mejbur okuyucu çekmek işlerine badalgy berilýär. Lewaply büdjet işgärleri nowatdaky abuna mewsumine degişli ähli tölegleriň 10-njy noýabra çenli geçirilmeginiň talap edilýänini aýdýarlar. Galibiyeti de abuna ýazylmak işleri büdjet işgärleriniň öz üstüne ýüklenýär. Büdjet işgärleriniň özlerine ynanyldy. Türkmen Poçta barıp işleýän ýeriň salgysyny aýdyp 60 manat online, 60 manat kagyz görnüşli gazet üçin töleg geçirmeli diýip lewaply ýaşaýjydýar. Sewitiň çägine hereket edýän her bir döwlet edara karhanasynyň ähli işgärleri döwlet neşirlerine ýazylmagy mejbur edilýärler. Munyň üçin hem işgärlere hem de edara karhanalary hasaby üçin möhlet berilýär. Tölegleri 10-njy noýabra çenli geçirmeli. Her bir edara ähli işgärleriň 100 göterim abuna ýazylandyklar barada velayet häkimligine hasabat bermeli. Hatda işgär zähmet ruhsatynda hem bolsa, saglyk ruhsatynda hem bolsa hökmany suratda Türkmen Poçta barıp abuna ýazylmaly. Büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Türkmenistanyň gazet jurnallarynyň PDF formatda online görnüşde okuyuculara ýetirilmegi soňky 2 ýylyň dowamynda ýola goýuldy. Ýöne türkmen medeniýetini ýazarlaýjylar gazet jurnallarynyň mazmunynyň okuyucularda köplenç gyzyklanma döretmeýänini aýdýarlar. Medeniýet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna ýyza korunlary eýleýän Türkmenistanyň medeniýet terişdeler berk döwlet gödäwçiligi astyna galýar. Gazet jurnallarynyň baş redaktorlary prezident tarapyndan wezife belenilýär. Mundan dolyk ýyllarda türkmen prezidentleri köpçülikligiň habar beriş terişdeleriniň ýol başçylarynyň şol sanly gazet jurnallarynyň redaktorlarynyň ýurtda gadanylýanlygy aýdylýan öýtüşleriň mediada wasp edilmegini talap edýärdi. Ýurtda hereket edýän media terişdeleri şol sanly gazet jurnallary esasan döwlet siýasatyny wasp etmek hemde prezidentiň şahsyýet kultuny dawaralandyrmak işleri bilen meşgul bolýarlar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy döwlet karhanalaryna we hojalyk hasaplaşygyna edaralarda ençemi işgärleriň PDF formatdaky gazet jurnallaryň online görnüşlerini ykjam telefonlarda okumagyň amasyzlygyny aýdýanlyklaryny habar berýär. Köp işgär şol online gazet açyp görüp bilmeýär diýip bir büdjet işgär Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa döwlet gödäwçiligindäki gazet jurnallary sanly görnüşe geçirmäge çalışýan Türkmenistanyň ilatyň internet mümkinçilikleri çäkli bolmagyna galýar. İstanbul'da Türkmen konsulluğu Şamil Gurbanturdiýewiň pasportyny uzaltdy. Onuň kakysynyň sözlerine görä, pasport 20-nji oktýabrda, ýagny ýigdiň näbelli adamlar tarapyndan urulmagy we ondan soň ýazarlanmagy barada Moskwanyň Türk kanun goraýjy edaralary ýüz tutmagyndan 5 gün soň posta arkaly berilipdir. Türkmen konsulluğu tarapyndan pasportyň möhletiniň uzaldylyp, eýesine posta arkaly uradylmagy suçakaçylygyny köpçüligi ma'lum bolan ilkinji ýagdaýdyr. Türkmen Helsinki fondunyň 31-nji oktýabrda çap eden habarynda Şamil Gurbanturdiýewiň pasportynyň 20-nji oktýabrda bir bukçada posta arkaly Moskwanyň adresine gelendigi aýdylýar. Şamilin kakysy Rozmurat Gurbanturdiýew
24-nji oktýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulşanda pasportyň 20-nji oktýabrda posta bilen gelendigini aýdypdy. Emma bu habary bermekden häzirlikçe saklanmagy sorapdy. Samil Gurbandurudiýewiň pasportynyň möhleti 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çylny uzardylypdyr we muny görkezýän möhür 3-nji oktýabrda basylypdyr. Stambulda ýaşaýan 28 ýaşly türkmen raýaty Samil Gurbandurudiýew konsulluk tarapyndan pasportyň uradylmagy onuň hüjüme tezi bar bolup polisiýa ýüz tutmagynyň ýa-da gabat geldi. 15-nji oktýabrda Gurbandurudiýew velosipedli Isa Waryarka näwel 2 adamyň pyçakly topulmagyna duçar boldy. Onuň Türkiýanyň kanun goraýjy edaralaryna eden ýüzlenmesi boýunça derine başlandy. Samil uzak wagtla pasportyny täzelemekde kynçylyk çekýärdi. Onuň Stambuldaky türkmen konsullugyna 18 sapar barmagy oňy netije bermedi. Mundan başga da Kakyzy Rozumrat Gurbandurudiýew sosial ulgamlar arkaly Samiliň pasportynyň möhletini uzartmagy haýys edip türkmen häkimetlerine ýüz tutdy. Onuň beýleki aktivistler we ýerli aklawçy bilen bilelikde türkmen diplomatlary bilen duşuşmak boýunça eden finansygy konsullugyň howlusynda ýenjilmegi bilen tamamlandy. Bu waka 16-njy awgustda boldy. Aktivistler bu ýagdaý boýunça hem Türkiýanyň prokuraturasyna ýüz tutdular. Samil Gurbandurudiýewiň pasportynyň möhleti uzaldylyp posta arkaly uradylmagy Stambuldaky türkmen konsullugyny ýüz tutan adamlaryň arasynda köpçüligi mälim bolan ilkinji ýagdaýdyr. Adatça türkmen migrantlary Türkiýanyň beýleki şäherlerinde ýaşaýan hem bolsalar konsullugy özleri barıp dokumentlerini almaly bolýarlar. Azatlyk Türkmenistanyň Stambuldaky konsullugynyň özünden maglumat alyp bilmedi. Uzak wagtlap türkmen diplomatlary raýatlaryň pasportlarynyň möhletini uzartmadylar. Soň 2 we 6 aý möhletli uzaldyp başladylar. Konsulluk işgärleri bilen baglanyşykly araçylaryň pasport meselesinde pul gazanýandyklary barada bir näçe ýerde habar berildi. Bu ýagdaý barada inçemedek tanqidleýici habar berilenden soň türkmen resmiýetleri raýatlaryň pasportlarynyň möhletini 2024-nji ýylyň ahyryna çylny uzaldyp başladylar. Muňa garamazdan ýüzlerçe türkmen raýaty pasportyny uzaldyp bilmeýändigi sebäpli Türkiýede bir kanun galýar.